Nesi? Стой, Брат. Брат, это маленький, большой есть? Yo. Нет. Malyňky dä. Adamyňky. Знаю я, брат. Люди, люди. Да, люди, люди, да. Ну, это маленький. Seret dostum, diňle. Diňle meni. Içinde bir mala degişli zat barmy şuň içinde? Özüňden başga. Hemme zat adamlar üçin edilen. Oglanlaň egin-eşik dükany şu, boýner. Ondan başga zat ýok. Mala degişli. Ýöne sen mal bolsaň, onda saňa-da degişli zat bar. Hawa, sen ýaly mallar üçin şu. Брат, это маленький. Это люди, люди, ey, люди, люди-ler üçin, haýwan. Нет, брат, это маленький там, маленький. Брат, маленький. Это маленький, это маленький. Näme маленький, näme? Özüň mal, ey, düşündiňmi? Ey, malyň zady ýok diýen, adamlaň zatlar diýen, ey. Брат, знаешь меня? Это, это размер. Razmer, razmer, razmere düşündim. Onuň? Размер маленький. Hele, kiçi diýýäňmi? Ey, prosti, ey! Ey, razmer gaty köp. Hemme razmer bar. Bärde boýner. Hemme razmer bar, me. Üç XL, ey! Bäş XL-e çenli görkezme. Ey! Bagyşlaý dostum. Haýallatda dil öwrenmeli ondan. 兄弟，谁入的？ Ha? 兄弟谁入的？